Qarastırlık ýylları Türkmenistanyň ähli vilayetlerinde, has hem Aşgabatyň eteklerinde her ýylda 10 miňlerçe diýip agaç nahallarynyň oturdylýandygy barada metbuatda we radio telewizionyada ýygyderli mahabatly maglumatlar berilýär. Elbetde oturdylýan agaç nahallarynyň kökürüp, boýalyp gök tokoy dowlaklaryny emele getiren ýerlerine hem kän duşda bolýar. Şeýle gök dowlaklar esasan magistral ýollaryň ýakalarynda duş gelýär. Emma ol ekilen ağaçlaryň aglagasy gurak gidýär we her ýylda bag ekmek mewsüminde şol bir ýerlere gaýtalap täzeden agaç nahallary oturdylýar we plança diýip agaç nahallary ekildi diýip maglumat berilýär diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy 55 ýaşly Perdela aýdýar. Onuň aýtmany görä baglaryň guramanyň esas sebäbi suw etmeçiligi bolup durýar. Magistral ýollaryň ýakalaryna göze görünüp duran ýerlere ekilen baglara ýyta gedilýär. Şolaryň arasynda hem gurap gidýärlerini görseň bolýar. Ýöne görür gözden taşyrak dağ gelişlerinde, bayırlarda esasan hem Aşgabatyň Demirgazyk çöllük bölегinde ekilen agaç nahallarynyň her ýylda üçden ýerde hem düýüp tutmaýar. Sebäbi suw ýetenok, suw bolmadyk ýerde bolsa arça agaçlar asla kökürüp bilmeýärler. Egerde Türkmenistanyň howa şertlerine çydamly tut, talýa bolmasa miwe berýän alma, erik ýaly miweli agaçlar ekilende arça agaçlarynyň has gowy kökürüp ýylatyň azaby ýerine düşerdi. Emma emeldarlaryň bar bileni biteni arça, ýa bolmasa Türkmenistanyň howa şertlerine çydamsız agaçlary daşar döwletlerden getirip döwlet gazynasyna çykdaý jetmek diýip Perdelaga dowam edýär. Aşgabatyň daş döwreginde banklara, ähli ministrliklere degişli 100 hektar ýerlere bag ekmäge görkezme berilýär. Ol hektarlara her ýylda täze hektarlar goşulýar. Vilayetlerden işgärleri işinden goýup, özlerine degişli ministrlikleriň eken baglaryna gözegçilik etmäge Aşgabata uğradýarlar. Olar gelip meýdanlarda wagolaryň içinde ýatyp durup bag ekýärler, ýa ekilen baglara gözegçilik edýärler. Ol baglaryň agramly bölegi bolsa tomsyň ortasynda suw etmeçiliginden gurap gidýärler diýip ol bag ekilen meýdanlarda gaderliki, ýaly suw çekýän maşinalaryň hem hatardan çykyp meýdanlarda dargap durandygyna ünsü çekýär. Kelatada yerleşen Temem zawodynyň goloy goltumunda ekilen agaçlaryň arasynda şeýle sanan çykan avtologlaryň ençemetiniň dargap ýatandanyň şaýady bolandygyny hem ol sözüne goşýar. Suw çekmäge suw maşinalary hem ýeterlik däl. Sebäbi olary bejerip awatlamaga hem edaralarda serişde ýokdugy aýdylýar. Hem ekilen baglar urap, hem texnikalar dargap döwlete näçe delil gelýär. Ýöne bu zatlara gözegçilik ýok diýip Perdela aýdýar.